Adın musulman bolup malyň dogry harç etmeseň we oglaňyň dogry terbiyet bermeseň, İslam'a ora bolmasaň, Kur'an'a ora bolmasaň, ne biziň malymyz derdimiz edecek, ne oglaňyň derdimiz edecek. İnalekem hadise gelýär. Malymyzyň bereketi nämede? İslam'a ora bolmakda, Kur'an'a ora bolmakda. Mollana Gurgiç hafizahullah bir mesal ururdy. Bereket diýerler näme? Adajyk zadyň köp zada yaramaklyga diýilýär. Bir bereketi näme? Kendat, çykarýan zady kendat, deramady kendat. Emma nile gitýärlik beldi. Bereketli bolmaklyga biziň bolup berişimiz sebäp. Bir bereketiň de gelmekdigine biziň bolup berişimiz sebäp. İnalekem mesal urdu ustad Gerami. İt guzanna tekkizden 10'dan 12'den guzaya. Emma koyun umumi suratında 2'den guzaya. Emma sen görýärsiň şu koyun güne neçe milyonlarını koyun öldürülýär. Emma koyunun nesli adalanak. Emma it tekkizden 10'dan 12'den guzaya da hiç wagtda it köpelip gidenak. Allah Taala koyunun nesline bereket koyupdyr. Öldürülse de, harc edilse de, iyilse de hiç wagtda adap gidenak. Emma itinki köpden köp de bolsa da onda nämetdir Allah Taala bereket koymakdyr. Bir matul hakya, bir semiye, bir üniye, bir yeni biratya hiç it köpelip gidenak musulmandyň. Emma bizim her şunkun şeýle, bir malymyza bereket getirecek bolsak, biz öz bolup berişimiz dogrulanmaly. Hadise gelýär. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, birden dasan aýdypdyr. Bir adam bir yerden gelýärdi diýe. Asmandan bir ses geldi diýe. Bultdan, ey bult, bar falanyň ýerine, falanyň ogly, falanyň ýerine ýag. Bu adam gen galy diýe. Bu näçe adam bolmaly? Muň ady bultdan tutulýar. Şonun buldyň ýerine çykypdy diýe. Bult diýe bar bir daşlyk ýere bardy diýe, dağlyk ýere, daşlyk ýere. Şonun ne durup ýagmany dur diýe. Yaga, daşlykda ýaganda bir şallaklap suwun gaýtmaty bar. Şonu etek iň gaýtdy diýe. Bu adam şol akyp barýan suwun ýerine düşä gitdi diýe. Bar nirek bir adamın yerine girdi diye. Borta bir adam eline pil, suwu beýlek şeýle rahlamaya etken opellen. Assalamu alaykum ve aleykümselam. Ona ağam sen näme etýärsiň? Onu yerini sorup ber. Ona sen kim? Ona men palany şu häki bultdan eşden ady, borta şol adam çykdy diye. Ona sen näme etýän diýär? Men etýäňim ýer sorup ber. Ona ýanky bagana aýtdy diye. Sen näme edin ma? Keteniň adyny atmandan ses gelip sonra bulda destur verip senin yerine yağ diye aýtdylar. Sen näme edin ma diýdi. Maňa bir aýtsaň, razı kar näme? Allah sen şur medet etýär, nusret etýär. Sen hasyn has hilapdy. Näme etýärsiň diýdi. Onu adam aýtdy diye sen näme aýtdyň? Men de taňa aýdan öňe diýdi. Näme etýär? Onu men öz mehsulumi 3 öýlen diýdi. Birini şurda kadysynda, şurdadyr içinde kullan garyp gatara berermişdik. Öz gerek yerine berermişdik. Bermekde kime vermeli? Önce önünke vermeli. KTK verme. Önce önünkin gözde. Öz garibin gözde. Öz doğunun gözde. Öz ayarlığının gözde. Öz daşta oran gözde. O falan yerde falan tağdirin hücreti var deyip bir eltip verme. Önce önünkin gözde. O teoriye bir ihtiyaç olsa ona da vermekte irat yok. Yani önce önünkin gözde. Ondan sonra KTK gözden tık. Kişi tanrıyası soğabı, iki soğabı. Ne kadar muhabbet getiriyor ara. Ölülmeyen o, ön çıkar ölmeyen o. Kurallığı ölmeyen o. Arada tutuyor. Kayda bir müşkül olsa. Berin ödününke verin. İkinci merhalede ona ne etdiyen? Onun ikinci merhalede men öd oğlun uşağıma harc etdiyen etdi. Malım 3 ödeyen bir bölüğü zekatladım garip katarın ki bir bölüğü ondan sonra yankı öd oğlun uşağıma iyice üşüğüne bir bölüğü dedi ki men yerime harc etdiyen etdi. Şu kun malın bir bereket etdiğiniz ne mi? Bizim amallımız. Bir hutta da harc ediliyor. Bir hutta da beriliyor. Çeşmeyi harc ediliyor. Meni senin malımın näme? Peygamber aýdypdyr. Yaqulu ibn Adam mali. Adamlardan oğlu men malım diýip aýtdy. O peygamber näme? Sen malyň diýesi geyip diýe köneldenin. Iýip de sawanyň öwünden Huda üçin iýerenin. Galany kim musulmandan? Oğlan uşaň. Allah Taala meni senin malymyň näme? Haýsy mal bilenki? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Ol bir zady-ki öz öňünden iýerýärsiňiz. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin öz öňünden haýr hasanatdan iýerýärsiňiz. Tajiduhu indallah. Onuň sogabyny Allah'ın ýanyna taparsyňyz diýär. Pes Huda üçin bermeklik gerek. Göz için berseň bundan sogap ýok. Diňe Allah razy bolsun diýip bir tory bermek gawy ki sagalyň berenin soğalyň bilmesin. Yani batyryldan ber. Ha zekatyň bolsa
Üçrün bolsa on töhmetten gatmadan için adamdan aşkara vermeli ki falani zekadan ne berenak didirmelledin. Töhmetçadan öyle kasmaktan olukan burdat. Ama berdeki nefli sadakalamıdı. Ne etmedi? Başardın ona batırgılan vermeli. Türkmen sadaka diyenine hatmi işi bir qadanın qulağını qızdırıp adamlar üşüp çaştırmanın hadis Müslümanlığın. Böyle de bir ki sadaka diyenleri bir gerek yerine vermekte değil ya. Temir çukuru doldur. Bir yetimi, bir gerek bolup duran yerini o bimarsana oğlunu gidiptir. Ne kadar harcat boluyor. Sen bir eneten hayrına sonundan için. Bir çukur doldursak o ne edecek? Ömür tayyip bana tana doğa etkecek Müslümanlığın.